Agar atletika boýunça geçirilen ýurdumyň çempionaty ökde başlanykly turganlary ýüze çykarmaga mümkinçilik berdi. Türkmenistanyň Beden terbiýe we sport baradaky döwlet komitetiniň agar atletika boýunça milli federasiýanyň birlikde guramaklygyna geçirilen ýarış bayramçylyk dagwralaryny toşdy. Çempionat öňkülerden tapawutly häsiýeti bilen tapawutlandy. Her bir portat turganlar üçin uly jogapkärçiligi urly. Agarlyk münberine tarap ädim anam maksada okullyk bilen goşýar. Bary güýjüm bir portatda jemlenmegi agyrlyk götermekde ýeňillik göredi. Bu ýagdaý her bir turgany maksusdyr. Ýöne ony ustatlarça peýdalanmak, öňde goýulan maksady ýetmek üçin ulanmak ýygydyly turganlaşyga ihlasy, erjelige berk baglylar. Şu häsiýetleriň aýdyň ýüze çykmasy agar atletika boýunça ýaşa öz boşly bedegi berdi. Geçirilen ýaş turganlar bilen halkara oýunlaryna taýýarlanyň öz boşly tapgardyr. Hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyň hem de türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy gahrman arkadamyň üstüşlerini nazarlayan özgertmeler bilen köpçülikle beden terbiýe hereketini hem de ýokary netijeli sporty ösdürmek, sağlam durmuş şeýlerini kemal etdirmek boýunça çäreler milli taglime görüli.